Adam hukuklarynyň ähli umumy jarnamasy 1948-nji ýylyň 10-njy dekabryna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna jar edildi. Adam hukuklarynyň ähli umumy jarnamasyny adamzat kowmuynyň agzalaryna deň derejede değişli mertebäniň we olaryň deň we aýrylmaz hukuklarynyň ikrar edilmeginiň azatlygyň, adalatyň hemde ähli umumy diňişligiň esasy bolup durýanyny göz öňünde tutulýar. Onuň birinji maddasyna şeýle diýilýär: adamlaryň hemmesi azat dogulýarlar we öz mertebesi hemde hukuklary boýunça owal başdan deňdirler. Olara owal başdan aň insap berilendir we bir-birine özara dogonluk ruhuny çemeleşmek olaryň ýaraşygydyr. İkinci madda şeýle diýýär: her bir adam jynsyny, derisiniň reňkini, aýal erkekligine, diline, dinine, syýasy ýa-da beýleki ynançlaryna, milli we sosial gelip çykyşyna, emlek ýagdaýyna, haýsy gatlykdanlygyna ýa-da gaýry tapawutlaryna garamazdan bu deklarasiýada jar edilen ähli hukuklary we ähli azatlyklary iýedir. Adam hukuklarynyň hataryna söz, beýan, pikir, ynanç, din, wujdan, hereket we beýleki azatlyklary girýär. Her ýylyň 10-njy dekabryna dünýä halklary adam hukuklarynyň ýürüýti gününi belleýär.